Oğlan garrasa gıydalar, yaşa gıydalar, gıyt garrasa gula gider, ýa-da dula gider diýen atalar sözi hem bar. Kelem bolsa, dulam bolsa klient bar wagty mene sypdyrma diýjek. Ýöne bir maslahat, galyň ýazanyňda agzyň açyp gözüň yumaýmagyn. Amatyja ýazyp bersebi, gelýän adamyň senden ýükleşikde, kelem bolsa, dulam bolsa, pullam bolsa. Soň durmuşa çyksaň berge etdirseň, üzjege mödüň, anakomy ýejege mödüň, magazyna aýlyga çenli diýip ýazarjaga mödüň soň. Gaýt goýdy da sebebi süýt haky diýip käbirler soňky içiren estageniniň, pürokaşasynyň, içiren ýogurdunyň pulunu alýarlar. Beýseň ol bolunja kelleňden hem galarsyň. Meňki bir aýtmak. Ýene bir ýerde ýalňyşýan, sebebi kişmiş Guran soň süýji bolýar. Üzüm ýaly akyp berip ýatsa iýetiň eline işdeňe basýar. Togolajyk ýa süýürje bolup dik gelip dursa gowy. Meňki aýtmak netije çykarmagan senden. Janyň sag, ömrüňem uzak bolsun.